Näme üçin oyunlardan ýa-da seriallardan soň depressiýa ýüze çykýar? Munyň sebäbini bilesiňiz gelýärmi? Onda Türkmen portalinden garaň. Alimler bu wagtda wakanyň soňky depressiýa diýip adlandyrylýan täze görnüşi ýüze çykardylar. Täze adalygy adamyň bütünlüğ oýunyň dünýäsine çümüp oýnan kompýuter oýuny gutaranyň soň ýüze çykýan boşluk duýgusyny aňladýar. Bu adaty ýagdaýmy? Şeýle depressiýa diňe oýunlardan soň däl, eýsem seriallary ýa-da kitaplary tamamlanmazdan soň hem ýüze çykyp biler. Sebäbi adam gyzykly başga bir dünýä çümýär. Emma ol tamamlananda bolsa, adam ýene-de adaty gündelik durmuşy bilen ýüzbe-ýüz galýar we şol pursatda boşluk duýgusy emele gelýär. Adam oýuna ýa-da filme çoňur aralaşyp, gahrymanlara emosional taýdan baglanyşýar. Hemme zat tamamlananda bolsa, käbir adamlarda aýrylyşma duýgusy peýda bolýar. Hünärmenleriň aýtmagyna görä, bu ýagdaý güýçli derejede virtual dünýä çümmegiň emosional töleği hökmünde hem düşündirilýär. Şeýle pursatda hakyky durmuş virtual dünýä bilen deňeşdirilenini has ýönekey we hyýal ýaly duýulyp bilinýär. Hut şol sebäpli täsirli duýgudan çykmak üçin psikologlar oýun ýa-da filmiň soňuny aýratyn bir görnüşde tamamlap goýmak maslahat berýärler. Mysal üçin onuň soňuny dostlar bilen ara alyp maslahatlaşmak ýa-da şol dünýäni ýatdaýan ownuq zatlary saklamak. Käte bolsa, sowadagynyň üstüne şol gahrymanyň şekilli magnetini dakmak ýaly ownuq zatlar hem virtual dünýäden hakyky durmuşa geçiş döwrüni ýeňilleşdirip biler. Ýöne bu hakyky depressiýa däldir. Hakyky depressiýa psikologik ketgitlemege görä 2 hepdeden hem uzak dowam edýär we adam şol baskynlyk ýagdaýyndan öz başlyk çykyp bilmeýär.